Balkan vilayetinde jaý salmak üçin döwlet tarapyndan bölünip berilýän melleklerin parasy 200 000 manada ýetdi. Mellek alyp jaý gurmak we 3 gelinimden birini başga jaýa çykarmak düýşe öwrüldi diýip Balkanly Bilbil daýza aýtdy. Adatlyk radiosynyň Ýurdun Günbatar vilayetynyň habarçysy mellek almak üçin 10 ýyldan gowrak wagt bäri nowatda duran Balkanlylaryň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Bu ýaşaýjylar jaý salmak üçin döwlet tarapyndan bölünip berilýän mellekler almakdaky paranyň möçeri we jaýsyzlygyň özlerine ýetirýän täsirleri barada gurrun berdiler. Aktıklar ýyl-ýyldan köpelýär. 4 otagly jaýda 4 oglum gelinlerim we aktıklaryň 19 adam bolup ýaşaýarys. 4-nji oglum hem gullugy tamalap gelse onu da öýrendirmeli diýip ýerli arçyndyga gaýta ýüz tutýaryn. Arçyndyk maňa her ýerdek nowatyň ýetsin diýip 11 ýyl bäri ne arzama jogap berýär ne de mellek berýär. Diýip Serdar etrabynyň ýaşaýjysy Bilbil daýda aýtdy. Azatlykda Bilbil daýdanyň şahsiýeti we ýaşaýan ýeri barada dolu maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Bilbil daýda we mellek nowatyna garaşýan başga da ençeme ýaşaýjy deýişli resmiýlerin araçlaryň üstü bilen özlerinden 10 000 manat möçerinde para soraýandygyny, sorulýan serişläni beren raýatlara mellegiň destine berilýändigini hem aýdýarlar. Arçynlyk nowatda durman para beren adamlara mellek bölüp berýär. Yer kadastr etrap bölümleri birleşip döwlet ýerleriniň ummasyz bölegini uly möçerde para berenlere satýarlar diýip Bilbil daýda aýtdy. Mellek ýerini almagy synanşýan ýaşaýjylar mellekleriň resmi bahalary we olary almak üçin sorulýan paranyň möçerleri barada hem maglumat berdiler. Döwlet tarapyndan adamlara şäherden 8 sotka owadan 12 sotka yer bölünip berilýär. Bu mellek ýeriniň döwlet tölegi 300 manada barabar ýöne para bermeden bu mellegi alyp bolmaýar. Owa ýerlerinden mellek almak üçin 20 000-den 100 000 manat aralygynda, şäherden almak üçin 100 000 we 200 000 manat aralygynda para bermeli diýip Bilbil daýda bellidi. Ol çağalary kiçike adamsynyň aýatdan ötendигini belläp, ýeki enedigine garamazdan döwlet ýeňilliklerinden peýdalanyp bilmeýändigini hem ünsü çekdi. Şeýle-de Bilbil daýda Serdar Berdimuhammedow wezipäge girişende her bir maşgalany öý jaý bilen üpçün etmegi wada berendigini ýatladyp, yerli häkimetleriň bu wadany öz bähwitleri üçin ulanýandygyny hem aýtdy. Ýatlasak Serdar Berdimuhammedow bu wadasyny 19 martda geçirilen inaugurasiya dabarasynda eden çykyşynda beýan edipdi. Her bir maşgalany häzirki zaman öýü ýa-da jaý bilen üpçün etmek meniň esasy aladalarymyň biri bolar diýip prezident bu maksatnamanyň haçan durmuşa geçiriljekdigini aýdyňlaşdyrmandy. Mellek ýerleri asyl mätäç adamlara däldi, gruply adamlara satylýar, para bermäge mümkinçiligi bolmadyk ýaş maşgallar gaty kösenýär, uruş dawa hem köp bolýar diýip Bilbil daýda aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada deýişli resmiýlerden şolsanda Balkan vilayet we Serdar etrap häkimliklerinden kommentari almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 27-nji iýulda eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanda raýatlaryň ýaşaýyş jaý we mellek yer meseleleri ýyllar boýu çözülmän gelýär. Adatlyk ýurt häkimetleri tarapyndan ilata satylýan mellek ýerleriniň ýydyna alynmagy ýa-da olaryň çölüň içinden paýlanyp berilmegi, bu ýerlere häkimetler tarapyndan gaz, suw, tok we ýol çekilmezligi barada mundan ozal hem ençeme gedek habar beripdi. Türkmen metbuaty Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynda ägirt uly guruluşyk meýdançasyna öwrüldi. Ýurdun paýtagty we sewitleri tanalmaz ýaly özgördi diýip ýurtdaky guruluşlaryň depginine uly baha berýär. Ýöne ýykylýan jaýlar, mellek ýerini alyp bilmän kösenýän adamlar barada ne häkimetler ne de resmi media mesele gozaýar.